Çeýneýän adamada meňzeýäň Her ýazyp goýan. Dur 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 sakla şu tany karoçe. Sakladyňmy? Ikinji oraz şu wagt bir zat ýetenok şu taý. Ýetmejek. Duran näme indi söz duran dur. Mada meňzeýäň Her ýazyp goýanymy sen saky çaý çeýneýäň. Çaý çeýneýäň näde bilýäň? Indi ben çaky çeýnär üçin. Şoňa bolsa. Ikinji oraz sen saky çeýşirmeli. Ye ye ye. Tamam. Garzan. Çaýma nime etsin? Almaz onu. Taw bitsin diýýär. Onu tagamy özüne al. Sakyşlar nişili gowy däl o. Sakyşlar. Daway. Karoçe, sakyşlar ken gowy däl o. Ýa gaýtşym ýa. Sen bolmaýar. Vay. Onu görüp bolmaýar. Şu aýdyma bilen başlangyda ýarym sagat boldy. Ýöne çişip ýaryp oturan bir sagat boldy bilýäňmi? Intäp çişip bilemzok da. Görmüň bolup oturyşyny. Görýäňmi öz sesiň näme düşýär? Nätjek boljakmy? At sen aýdandan peýda ýok diýdim.